Haqit gördüm de saçımın renkçigini. Ha? Ertirmen hayırlı olsun akılım olmayan da eyle beyle de terede oturman, ayıplaşman şu at yanırak durdum bir sağdırak kolle. O zat neymiş o? Şunam elimde kızdırmana yaltan ya şu var. O da neme edip bariyan taçme boyut çok. Aytım şu renk edecek hemme yerini şunu ettirecek yüzümüze holup bariyan. Aslında holu olmakta yaltan ya kara krem çalmanı. Ne kara kremi yaltansam hükmen güneş krem çalyanlar bakalım. Liboy dağıtılan barlap bilersiniz. Böyle boş verin güneş krem. Kovmasız olpuyorsunuz mu sağaman. Yüzünüze çalyan innam canınıza çağı udıkçı çap audio çalp biliyorsunuz akılım. Çalın alın ara şöyle. Yüzümde men filtre var. Filtre olmasa yanımda görseniz yanımdan görseniz beni şey diyemem. Takra gripladım mı neyem ola dersin. Aslında griplamak badır aranıpla men yarak. Men Thomas gerek gel hükmen. Gün çıkkara bollu men ağzımdan akyaş o tuş çalasım öyle gözüme çarpılamak. Çalsam eğer gözüm giyecek başlaya ondan sonra tuştan ne umuman gözüm giyecek ama tuşum çarşam öyle. Ya derman atmal irvilen turup ben onunum yadadım doğruyum etsem. Ya da Perkalmananı kola onun durusum edene seyavi niyası var ya kıyım var ya hala dermanat yan badır hükman günalı giyet var adamlar kıyım var ya yon kara krem çıkmaka yon tatbişiklen bilen ustaylamda erve dere zat çıkıyordu şu kara krem çalıp Hudaýa şükür ayırdım. Keşke olada da alergiyamı da yüzümden gözümden akmasına da burada edip bilsem yana Hudaýa şükür ön bilýärsiňizdir ustaýymdan, ustaýlamdan, innamdan hilqa gazyl zat bolup, hilek bolup, erwet bolup o zat etýärdim, alergiýa berýärdim. Gün gören wagtym. Hudaýa şükür kara krem çalıp ayırdım şonu. Kuvitelim taksam orkadan innamdan şonu oldu. Kara krem mara ananın hemme yot yalak, derman yalak gerek zaten ananın. Dünnire attım, bir kolen reske. Kara krem çal buna eriya deydi. Bir eriya gelmiş. Diyecek kolen şu derece. Alergiyan olsun, şöyle yanığı yedi olsun ne oldu? Çalyana hidrettiriyet. Şön yalak. Ahret beştir yahta işte ismana falan gerek sağlık falan. Tanrı arkasın. O var işte. Ne çeyil 15 yıllık ya saçımdan yapar dedik. Onlara kontrol keder bu tarayaptım. Öğrenci. Yani qowashta. Yani qowashta o ya çandan ya istemiyor. Tar qina işte men. Qowlan stajımdan nemi koyverdik. Koyverdik. Olam qaçer vet nemetmen diýen qaçıp o daşynja uzundur sağola qalym. Araya qatım. Haqit gördüm de saçımın renkçigini. Ha? Ştaýmara aslında temmen şu renk edecektim. Neme bolsa da gerek dinläpdir nakılım. Daş maslahat berdi. Çalaca ştaýyň renk berel akılım diýdi. Sen neydi? Tar saçdan goý renki birden geçseň diýdi. Toň ertesi gün gelip açdyr gitýärler diýdi. Gözüne erwet bolup diýdi. Şoňçy men diýenmek diýdi. Sen diýeniň edenim omga bolup akılım. Ölkäde owadan bolup durdy. Saç ine guradyp klat getdim. Bap şowadan bolle. Garady özümem bir hilek. Qowalstlay ha qalym bir dogryňyzy aýdyp berdiň akylym. Beret näştaý çalaja staýyna aklyk berdik. Ha, görnýär. Gerek, söýýänsin gerek. Şundan gatary batyrmaýmy sizden bir hilek. Her kim ýaş görmüşsin. Edim men gar däle.
30 yaşımda men olayım için hirkim. Bir komentariyada 2 del 100'lerçe, 1000'lerçe adam yaşa çıkarmışsın, yaşa. Aklım yoğun kaldı derler. 30 yaşı, 30... Nerede yaman oldu bileyim. 31 yaş, qarı yaş bolmaya aklım. 31 yaş, men ýene wagtym şu wagt men çağa men 40 yaş, hakyky oturan yaş bolýar, o yaş. Aklın yerine wagt bolýar. 45 yaş, bar yaşı geçip barýardy. 50 diýsen ýaşlyrak diýip. 60 yaş, 60 yaş garrak başlarda adam. Hasýam adam tutulma. Petlek kötüňizden aklym. Ýalňyşlap diýen. Batyr. Salam dol gowmýa daýlaňyz. İstediğin Sonyali. TikTok'ta qoğlan mı döýensiz? Oynatmayda baktığında. Palatka berýän dogan. Dogan. Nidamla bäbegimiz bolýan palatkaňyz boşmay. Açana. İkinji güni. Boş değil. 17'de mi? Hawa. Boş değil. Salam dol gowmýa. Allah'ım olmaya dayanamam. Naharak näne elimde şerti. Berlerde nakar tapılmadı mı? Ýok. Men ödüm pul tölecek ýaly gapçamaran bolýan. Koçu başa gorpuk. Yok elimde bat tarap. Attın ne yapıyorsun sen maşina galı diye gelmem öyle. Yüzmanda ucun ortadan olsana. Başlık barlık. Ömrümde hiç var dönmenim senden. Yüzüňi görmeý söýreýär menden. Sarılyp solýana sen sevgänmen. Gelip galýadaýym soragyn menim. Sarılyp solýana sen sevgänmen. Gelip galýadaýym soragyn menim. Qol salamlaşma daxın. Yel bar etýän aşarda. Ýertýäňiz haýyrly bolsun, gowmýa daýlaňyz turduňyz sagamam. Menem turdum Hudaýa şükür. Gijirek turdum, ýene turdum ahir näme diýjekdim ay. O zat. Bir zat diýjekdim ýadymdan çykdy. Aýdaýyna şunu tursam diýip otyrdım. Şolar ýaly günüňiz haýyrly, bereketli geçsin. Bir saat öýde oturmasam alergiyam başlady ýene kol urdurmadym akam. Urdursam oda garmanarny semireder diýip urduramam. Bir saat açyk odada deýin özüme geleýin. Ondan soň geýinerim. Bitmeli ýerler maşalara geçişdireýin. Şeýle günüňiz haýyrly, bereketli, rızkly geçsin. Şu sözümün hiç seçeniyattan çıkarma. Yaşım kiçidir belki, kiçemde men 30 yaşımda. Yani men yaşan zatlamdan aytıp beren. Kime ne hili hormat koysan, şu hormat hiç saçan almayan. Maşgala, dost, jora, söýgüli, daha çağan. Hiç saçan şu hormatı almayan. Her kime özüne göre hormat bermeli. Özüne göre, özüne ehli şonyalak bolmaly. Sen ken etýäň, beter köpüne etýäň, ay gaz gowurýan men şunu. Sana hiç açan, ta beter ne diýenler ol. Minus tarapdan. Şoň üçin hiç kime, hiç bir adam ogluna özünden beter sylagy bermek, özýalak bolmaly. Şunun bilen ýa-da. Men ýalňyşdym, siz ýalňyşma. Da aýtjak, ýani derdin ýanlar diýip aýdýanlar nöýdäý, men birden derdin aýdym, prosta şok geçirip aýtýanlar. Dün o da dedi oturna, dur boş oturmayın, hem krem çalar, masaj edilme. Telefon oynayıp otur, nemede salon oturna, saçımı ettirdim. Oxavatın komentaryaları, ay menet o da dedi, bellan adamlar okuyan, qaraz, oxavatın bir iksan bizden sarmartdır akılım. Bir iksan sarmartdır.
inni olam şey diye adamlar diye 60 manada diye alım diyor. Onun diye o 60 manadan ksanam 120 manat diye. O 120 manada diye minne hem farşalım hem sarmallık diye. Ne de diyor öpeslem daha çıktı diye. Ondan sonra sizem diye alman diye şu tekrar zadın niye? Pere diyen zadına. Ona alman diye özünüz etseniz has qoğular diye, süyüc ödüp diye, iyip diye, o da dedip diye, birin pulum haram olsun zat diye. Böyle otaylarım geçti minni. Adamlara men yigren yanım kennağı. Ay hoğu oňardın doğruçuluň doğusy ýok. Ana gördün mü? O zat hani doğrusunu aýtmaýan ken köp kişi gowurdum diýen bolup ağlap diýe öz adamlar gözüňize getirin. Şunça yüzlerçe muňlarça adam ağlap diýene kereňize süýçü diýip beýtmäňdir. Gepin gaýsgyra ana şey diýip ağlap diýer aşagyna kılaram şey diýip bir 10 meşsan adamym ýa-da o 10 meşsan ýa-da elbet ýadanlarym ýene çykarýar. Ondan soň öp video çekenlere de bar ýadarym bir ýa-da benim ýaly tanman o boşa türnä giderladim ýa-da genjen bilmem şop dik giýeşip bukfat ýany ken geçmän gowy çypyk sapyk şoňala gowja ehtiyatlar satýany ken ýara şo maňa reklam etdirjek bol özüne söwür men şonu pikir edýän ýa-da neyse anasam benim hiç satdyýmedim tekim çykarmadım däwlen aşagyna bir ansaplam ýetdir agaýdy bir şu täze gelýänler bize gelýärdir lazada çykdy gorkadan o da agaýdy bir gyzyl alyp alanyna döňüňde görgüli her kim alsa alar öz 60 manat bahasy wa o zat näme maskara bolup dursun aýy bir bolluda bir her kim dady görüp arar da diýip ýazypdyr ýazan adamlarym ken näme beýle öz iýesi gelip alsa alar da rahat diýip ýazypdyrlar da men aşagyna ýazym aýarlagan edim. Sana dedim 120 mandan mereýin o nira iýereýin dedim bir sypdyr ýakamy günnü dedim hoşumda dedim giýje düşmek ýerdiňle dedim gaýrat edip sypdyr ýakam dedim. Ay beýdip ýazam ama sen ne 2 pul surap maňa pul hödürleýärmi diýem maňa. Ülliye de bilýärmi içiň ýanyp diýe. O men öýän fakirede gün ýok göräýde olarda etişin dälrek menen bir hilrek agaýdy bir adam höwes edip alar. Iýer iýmez. Men ýene bir gede aýdyn agyna tagam ýokary ýokmaz ol öz işi o bolup biler. Eýdim sen bir şey dip maşyny eýle sen hamala erwed edip satan ýaly etdiň gaýdy. Çalýan adam güneş günäm. Adamlar neýil bolup duray he. Men giň bol boş ver diýip ýazma. Prosto ştaýda siz näme düşünýän? Hakykat barat estağfurullah ölmesen her zat görýän.